Türkmenistanda COVID-19 alamatlary bilen geçýän keselçilik ýyly arasynda köp duş gelýär. Balkan daşy we Liwap vilayatlarynda keselleýänler köp Türkmenawatdaky ýokunç keseller hastahanasy, hassadan hyrindyqyn. Bu ýerdäki köp ugurly klinikanyň işgärleriniň arasynda COVID-19 hadiseleri bar. Azatlyň habarçylary bu barada yerli saglyk edaralaryndaky çeşmelere salgylanyp habar berýärler. Türkmenistandaky habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan medisina işgärleriniň sözlerine görä, ýurtda koronavirus şol sanda ölüm ýagdaýlary köpelýär. Balkanda da şowda we Liwapda kesel ýokaşan adamlar köp. Garalar we süýjük kesel ýaly kroniki dertlerden ejir çekýän hastalar köp ýogalýar. Liwapdaky habarçymyzyň sözlerine görä, Türkmenawadyň köp ugurly klinikasynyň 5 işgäriniň synaglary COVID-19-yň bardygyny tasdiklady. Olardan 4-üsi reanimasiýa bölümine yerleşdirildi. Bir hirurg şäheriň ýokunç keseller hasahanasyna ýeberildi. Mundan başga da 4-nji saglyk öýüniň maşgaly Lukmany şäheri hem yerli ginekologiýa klinikasynyň Lukmany maşgaly agzalary bilen bilelikde keselhana yerleşdirildi. Lukmanlar ýurtda epidemiýanyň ýokary derejä ýetenligini aýdarlar. Bu aralykda yerli hasahanalaryň koronavirus alamatlary bolan hastalary kabul etmekden ýüz öwürýän pursatlary seýrekdäl. Azatlyň habarçylarynyň gurrun beren hadisalarynyň birinde dem gysmasy hem ýokary gyzgyny bolan bir näçegiň tiz kömek ulagynda Türkmenawadyň ýokunç keseller hasahanasyna äkidilipdir. Azatlyň habarçylarynyň gurrun beren hadisalarynyň birinde dem gysmasy we ýokary gyzgyny bolan bir näçe tiz kömek ulagynda Türkmenawadyň ýokunç keseller hasahanasyna äkidilipdir. Emma onuň maşgaly Lukmany tarapyndan uğradylmagyna garamazdan hasahananyň kabul ediş bölüminde oňa boş ýeriň ýokdugy aýdylyp kabul etmekden ýüz öwrülipdir. Hem öýde bejergi almak maslahat berilipdir. Näçe häzirki wagtda öýünde bejergi alýar. Bu arada habarçymyza hatda gözükçülük edýän maşgaly Lukmany gurrun berdi. Türkmenistanyň saglygy saklaýyş resmiýetlerinden düşündürüş alyp bolmady. Ýurt ýol başçylary Türkmenistanda koronawirusyň henüzem ýokdugyny öňe sürýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň ähli lukmançylyk edaralarynda sanitariýa we epidemiologiýa talaplary güýçlendirilipdir. Mekteplerde hem çağalar baglarynda sapaklar dowam edýär. Ýöne enatalara çağalaryny öýlerinde saklamak maslahat berilýär. Noýabr aýynyň başyndan beri maska rejiminiň berjä edilmegine gözükçülük güýçlendirildi. Ýurtda giňden gözükçülük edilýär. Maskalaryň ýoklugy üçin tutsak edilmeler we jerimeler ýygy-ýygydan ulanylýar. Polisiýanyň reýtleri köçelerde, ulaglarda, döwlet edaralarynda we mekteplerde amal aşyrylýar. Adatlyga ma'lum bolýar, 18-nji noýabrda Aşgabatyň 15-nji mektebinde polisiýanyň reýdinde adynan 5 mugallyma hem 4 mektep okuwçysyna maskany nädogry dakynanlygy üçin jerime salyndy. Barlyk edilen pursatynda düzgünü bozanlaryň maskalary olaryň burnunyň aşagyndady. Jerimenin muktary 52 manat bolupdyr. Liwap vilayatynyň karhanalarynda iş yerlerinde maskany dogry dakynmadyklaryň işden aýryljakdygy duýdurylypdyr. Bu arada Azatlyň habarçylaryna yerli sanitariýa epidemiologiýa daralarynyň işgärleri habar berdiler. Habarçylarymyzyň sözlerine görä ýurtda syýahat çäklendirmeleri hasam güýçlendirilýär. Hususan da häzirki wagtda ýaşy 40-dan geçenlere vilayatlary terk etmek gadagan edilipdir. İşleýänlerden yerli hasahanalarda saglyk ýagdaýyny ýygy-ýygydan barlatmak talap edilýär. Ýa-ni ýakynda habarçylarymyz daşary ýurtlardan gaýdyp gelen türkmen raýatlarynyň arasynda koronavirus synaglarynyň oňy netije berenligini habar beripdi. Oktýabryň aýagynda Tatarstandan Türkmenistana getirilen 274 raýatyň adyndan 7-siniň koronavirus boýunça ikinji testi oňy netije beripdi. Liwapdaky habarçylarymyzyň we çeşmeleriň 18-nji noýabrda beren maglumatlaryna görä 28-nji oktýabrda Gazandan gaýdyp gelen türkmen raýatlary şu wagtda çenli 22 güniň geçmeginden soňam Türkmenawatdaky karantin zolugynda saklanýarlar. Resmi düzgünlere görä ýurda gelýänler üçin hökmany karantiniň möhleti 2 hepdeden ibarat bolmaly. Bu aralykda Ortiýatyň häkimetleri ýakyn günlerde Türkmenawatdan Moskwa uçmagy planlaşdyrylan uçaryň 2 aý ýyda süýşürilýänligini habar berdiler. Ortiýatyň Türkmenistandaky elçixanasynyň web saýtynda 17-nji noýabrda çap edilen maglumatda S7 aviakompaniýasynyň raýatlary ekitmek üçin Moskwa marşrutunda öň planlaşdyrylan uçuşyň 2021-nji ýylyň ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyna çenli ýyda süýşüriljekdi aýdylýar. Bu çäre türkmen tarapynyň COVID-19-yň ýaýramagyna garşy çäreleri we 2020-nji ýylyň noýabr aýynda charter uçuşlaryna girdilen çäklendirmeler bilen düşündirilýär. Bu habar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurtda koronawirusyň ýokdugy barada eden nowatdaky çykyşynyň ýygyanyna gabat geldi. Prezident Berdimuhammedow 13-nji noýabrda täze ýokunç keseller klinikasyny açanda ýurdun COVID-19-dan erkindigini aýtdy we bu biziň uly üstünligimizdir diýdi.